Essalowmaleýkim hormatly ildeşler şu gün 2025-nji ýylyň onunjy awgusty hepdäniňem ýekşenbe güni hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Hormatly ildeşler ine şu gün meň gepleşigimiň temasy Türkmenistan Özbegistan medal çalşyk Türkmenistan Uzbekistan obmen medalimi Gurbanguly medal alýar halk beter kösenýär. Geliň şu barada ýaňky gürrüň edeliň. Men efirime başlamakam birnäçe wideo size görkezjek bolýan. Ine ýalňyşmasam men on dördünji sentýabrda 2024-nji ýylda ine şur ýaly neme bolup geçdi, duşuşyk bolup geçdi. Men efir başlamakam birinji bilen hormatly ildeşler Alişer Sahatow bilen Abdulla Urusowa azatlyk talap edýän. Türk hökümedi Alişer Sahatow we Abdulla Urusowyň nirededigini hökman aýtmaly. Ol halkara konwensiýanyň esasynda, ol Türkiýäniň konstitusiýanyň esasynda türk territoriýasyna adamlary ogurlap akitmek ýa ogurlamak, ylaýta-da aktiwistlere, ylaýta-da öňe düşen adamlary gadagan bütin dünýäde. Rejep Taýyp Erdogana ýüzlenýän, Rejep Taýyp Erdogan, Siz türkmen halkyň öňünde abraýyňyz gaty gaçdy. Gün-gündenem gaçyp dur. Siziň dostlaryňyz Gurbanguly Serdar Berdimuhamedowlar, dogan diýýänleriňiz, olar jenaýatçy. Olar dünýädäki prestupnyý grupirowka, jenaýat topara degişli. Bular narkotik satýar, bular musulmanlary kowlaýar, bular Türkmenistanda adam haklaryny ýa-da adamyň haklaryny ýa-da öz haklaryny berjaý etjek bolsa, şony kowlap türmä basyp, polis terroristler, MHM terroristler we polis zombiler bilen halky köseýärler. Nesip bolsa biz şu ýylyň dowamynda üstünlik gazanarys we şonda nähili siz Türkmenistana geljek? Nähili siz halkyň ýüzüne seretjek? Nähili ýagdaýda siz ýene täze bolan hökümede meň doganlarym, türkmen halky biziň doganlarymyz diýjek? Türkmen halkyna garşy, türkmen aktiwistlerine, graždan aktiwistlerine garşy siz Gurbanguly Berdimuhamedow ikiňiz göreşýäňiz. Bul bolsa gaty elhenç ýagdaý, şonuň üçin wagtynda öz ýoluňyzy saýlap, türkmeniň diktaturasyna, türkmeniň jenaýat toparyna goşulman öz syýasatyňyzy ýöretsek gowy bolardy. Eger musulmanlara dogrudan hem kömek etjek bolsaňyz, Türkmenistandaky musulmanlar metjide baranda sakgallaryny ýaňky polis bölüminde sowuk suw alýarlar. Ine şoňa üns beriň. Näme üçin Gurbanlydan soraňzok, sen-ow näme edip ýörsüň? Näme edip ýörsüň musulmanlar bilen? Näme üçin ony Siriýada gözleýäňiz, ýaňky Palestinada gözleýäňiz, Türkmenistanda gözläňzok? Bizem şolar ýaly kösenýäs. Geliň men size bir wideo goýaýyn, şo ýerde Alişer Sahatowyň maşgalasy ine Gurbanly Berdimuhamedowdan we ser neme Rejep Taýyp Erdogandan ine şoňa ýüzlenýär. Şolardan haýyş edýär öz maşgalasynyň ýagdaýy boýunça. Geliň şuny diňläliň. Lütfen yardım edin. Can güvenliğine koştuyoruz. Lütfen babamızı bulmaya yardım edin. Babamıza kavuşturun bizi. Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey, ben Gülala Hasanova, Alişer Sahatov'un eşiyim. Dört çocuk annesiyim. Size buradan sesimi duyurmak istiyorum. Lütfen görmezden gelmeyin. Yardım edin bize. Eşim Alişer Sahatov 2,5 aydan fazla Edirne Geri Gönderme Merkezi'ndeydi. 24 Temmuz'da saat 19.57'de en son sesini duydum. 25 Temmuz'da saat 11.55'te beni Edirne'den aradılar. Oradan arayınca yanında kaldık çocuklar aradı. Eşiniz sevk oldu diye. Ama biz oraya avukat gönderdik. Geri gönderme merkezine Edirne'ye. Avukat gönderince oradakiler diyor ki Sinop'a sevk ettik diye. Sinop'a İl Göç Müdürlüğü'ne gittim ben 28 Temmuz'da. Orası diyor ki serbest bırakmışlar. Ama 28 Temmuz'da avukat gönderdik oraya. Avukat gönderince orası diyor ki biz serbest bıraktık diye. Ama eşimden hiçbir haber yok ki. Nerede o? Serbest bırakıldıysa nereye gitmiş olabilir? Büyük kocaman insan kayboluyor mu? Lütfen yardım edin. Ben hep yetkililere sesimi duyurmak istiyorum. Lütfen görmezden gelmeyin. Bugün 6 gün oluyor. Bir insan evinin yolunu bulamaz mı? Yanında parası da yok. Telefonu var. Telefonunu da açmamış, kullanmamış. Lütfen bana acımıyorsanız. Ama çocuklarıma acıyın. Dört çocuğum perişan halde. Eşim her gün sabahtan akşama kadar benimle konuşuyor. konuşuyordu. Lütfen yardım edin. Bir çaresiz anneyim ben. Bir çaresiz eşim. Görmezden gelmeyin. Ine, hormatly watandaşlar, men size şu wideony görkezdim. Şul wideony men TikTokda goýaryn. TikTokda kanalyma men görkezip bilemok, hä YouTube'da gepleşik geçirip durun. Şonuň üçin bagyşlaň, şul TikTok kanalynda goýaryn. TikTokda bir watandaşymyz bize-de görkez wideony diýdi ony. Şuny men TikTok kanalynda goýaryn. Öýländen soň onsoň görüp bilersiňiz. Biz gepleşigi dowam edeli, hormatly watandaşlar. Ine, ýene bir gezek men ýatladýan, Alişer Sahatow bilen Abdulla Urusow Türkiýede ýitdiler. Şol ýerde türkmen hökümetiniň eli bar, şo ýerde MHM terroristler, polis zombiler we jenaýatçy Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedowyň eli bar diýip biz takmynan takmyn pikir edýäs. Onuň üsti açylar, o subutnamalar emele geler. Eger Türkmenistandan şolar çykaýsa bir ýerden, diýmek, şul terroristler Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedowlar öz halkyny ogurlap başga döwletlerden gizlin ýagdaýda getirip Türkmenistana gizlin ýagdaýda sud edip gizlin ýagdaýda şulara çäre görüp ýaňky bikanun ýagdaýda çäre görüp bular onda terroristler bolýar. Şonuň üçin biz garaşýas maglumatlara. Geliň indi biz e, çykyşymyzy dowam edeli. Men ýalňyşmasam 13 sentýabrda ine üns beriň şuňa. Men köp wideo görkezjek, şonuň üçin birinji wideolary göreli, onsoň analizini ederis. Ine 13 sentýabrda siziň bilşiňiz ýaly e, Gurbanguly Berdimuhamedow halky muny sylamansoň içinde hiç hili abraý bolmansoň e, Merkezi Aziýa diktator döwletleri aýlanyp men türkmen halkynyň milli lideri diýip şo ýerden abraý alyp Içindäki türkmen halkyna görkezjek bolýar men ine abraýly meni synlaýarlar zat edýärler. Muň üstünden tomaşa bolýarlar bir donjagaz berip bir medaljagaz baryp götüne depip goýberýärler. Tomaşa bolýarlar. Üns beriň şu zatlary men görkezeýin size. Четырнадцатого сентября лидер туркменского народа, председатель Халк Маслахаты Туркменистана, уважаемый Гурбангулы Бердумухамедов, прибыл в Республику Таджикистан. Возле Дворца нации высокопоставленного гостя встретил председатель Маджлиса Мили Маджлиси Оли Республики Таджикистан, председатель города Душанбе, уважаемый Рустами Эмомали. Президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, искренне встретил Ine üns beriň hormatly watandaşlar, ine şu ýerde üns beriň. Üns beriň. Aeroporty görkezenoklar. Aeroportda muny garşy almaýarlar. Ine üns beriň. Berdimuhamedow pribıl w Respubliku Tažikistan. Şuny garşy alyp, ýaňky Özbegistan prezidentiniň ýanyna eltýärler. Eger-de dost bolsa, eger-de neme, Duşanbe. Ine dost bolsa, zat bolsa, muň abraýy bolan bolsa hökman prezident garşy almaly şuny. Üns beriň. Высокопоставленного гостя встретил председатель Majlisi Milli Majlisi Oli Respubliki Tažikistan. Mejlisiň başlygy Mejlisiň başlygyny garşy alýar. Mejlisiň başlygy, ýagny prezident prezidenti garşy alýar. Ýöne hemmeler bilýär Türkmenistanyň prezidenti Ogul däl-de şuň özi. Hemme zatlary saklap duran şuň özi. Şonuň üçin neme Gurbanguly Berdimuhamedow Täjigistan prezidentiniň iň erbet kopiýasydyr. Üns beriň. Ýa-da Täjigistanyň prezidenti Gurbangulyň iň erbet kopiýasy. Meň pikirimçe Gurbanguly Emanali Rahmonowyň iň erbet kopiýasy. Ýazyň kommentariýada siz näme pikir edýäňiz? Duşanbe уважаемый Рустами Эмомали. Эмомали Рахмон искренне встретил лидера туркменского народа, председателя Халк Маслахаты Туркменистана Гурбангулы Бердымухамедова и приветствовал его в Таджикистане. Во Дворце нации в рамках пятой консультативной встречи глав государств Центральной Азии состоялась церемония вручения высшей награды глав Ine görýäňmi? Eşdiň şuny üns berip. Азии состоялась церемония вручения нации в рамках пятой консультативной встречи глав государств Центральной Ýaňky w рамках пятой консультативной встречи глав государств, ýagny döwlet baştutanlarynyň ýaňky konsultatiw bäşinji duşuşygy. Ine şo duşuşyga Gurbanguly Berdimuhamedow barýar. Näme üçin Serdar baranok? Serdar gürläp bilenok. Ýygnaklary geçirende ýeke özi gelýär. San tehnologiýalary diýip ýaňky ýeke özi oturyp suflýordan okaýar. Ine. Men öňem aýdýan Serdar Berdimuhamedow kartinka, Rybakop. Gurbanguly şol prezident bolup gezip ýör. Ýadyňyzda bolsa, ýaňky fewralda 2024-nji ýylyň 22-nji ýylyň fewralynda biz muny gowy ýaňky prižat edende biz muny gowy ýaňky stenka gaplanda gorkup, aý men häzir ýadadym, ýaşlar öňe çykmaly diýip. Bir topar ýaşlaram ynandy, häzir bul gitjek, indi täze prezident boljak, reformalar boljak diýip. Öz ogluny getirip goýdy şonda. Bu ýaňky perestanowka Medwedew bilen Putiniň edýän perestanowkasy. Ýene-de şo öňki bolşy, ýene öňki haramlygy, ýene haramgullygy, ýene öňki ýaly gitara çalyp, öňki ýaly ýaňky trio gurup gezip ýör. Şol bir adam Türkmenistany 18 ýyldan bäri dolandyryp gelýär. Watandaşlar. Hiç zat üýtgänok. Ine, men size ýuridiski dokazat edeýin. Ýene bir gezek diňläň şuny men görkezeýin size. Нации в рамках пятой консультативной встречи глав государств Центральной Консультативной между нациями в рамках пятой консультативной встречи между государств, глав государствами. Glava государства bolanda prezident bolýar. Halk maslahatynyň başlygy mejlis bolýar. Ine şoň üçin şo ka neme ogly kakasy ogluna derek gidip ogluny bar ýerde abraýyny gaçyryp ýör. Oňa ünsem berenoklar şular ýaňky prezidentler duşanda ony seredenoklar, ünsem berenoklar. Sebäbi öz kakasy abraýyny gaçyrýar. Ýygnakda oturanda bar kakaňdan sorap gel birinji gürleme diýip ýaňky muny kemsidýärler. Ine Türkmenistanyň ýüzi, syýasat ýüzi şul. Dogry düşüniň. Indi yzyny serediň. Азии состоялась церемония вручения высшей награды глав государств Центральной Азии. Торжественная церемония вручения высшей награды состоялась с участием глав государств Центральной Ýaňky döwlet ýolbaşçylaryna, prezidentlere baýrak bermeli bolsa, ine Gurbangula berýärler. Üns beriň, bula içinde şul, üns beriň ýene kartinka serediň, şu ýerde Ine, şul kartinkada şuň oturmagy hiç hili ýaňky nemesi ýokdur. Ýöne şu ýerde üns beriň. Торжественная церемония вручения высшей награды состоялась с участием глав государств Центральной Азии и Азербайджана. Ine serediň, döwlet ýolbaşçylaryny diýip şuňa ýaňky Täjigistan medal berýär, ýaňky nemesini berýär-de, ýaňky döwlet orta Merkezi Aziýa döwletiniň arasyndaky medal berýär. Şu ýerde Serdar Berdimuhamedow el çapyp dur, görýäňmi? Bul bir Robokop. Üns berdiňmi şu Robokopa? El çapyşyp dur. Hakykatdan hem şul medal almaly. Şuň boýnuna gerdirmeli. Şul medal alyp döwlet baştutany hökmünde ýaňky Merkezi Aziýada ses bermeli. Ine oň deregine şo ýerde oglan bar, kakasy medal alyp hemmesi gülüşip otyr. Ine Türkmenistan. Siz aýdýaňyz wiý döwledimiz bar, Arkadagymyz bar, Arkadag Serdarymyz bar. Ow bizde patyşalyk. Bir samsyk özüni patyşa diýip etjegini edip ýör. Üns beriň yzyny. Üns berip serediň. Azerbaýjanskoý Respubliki Na пятой консультативной встрече глав государств Центральной Азии президент Республики Таджикистан, уважаемый Эмомали Рахмон, по совместному решению глав государств Центральной Азии за выдающийся вклад в укрепление отношений дружбы и добрососедства между государствами Центральной Азии, углубление взаимовыгодного сотрудничества дружбы и добрососедства между государствами Центральной Азии, углубление взаимовыгодного сотрудничества стран региона в политической, торгово-экономической и культурно-гуманитарной сферах, продвижение совместных интересов и инициатив стран региона в международном сообществе, а также многолетние личные усилия, направленные на созидание и поступательное развитие в торжественной обстановке вручил высшую награду «Почетный знак» национальному лидеру туркменского народа, председателю Üns beriň. Prezidentler üýşüp, serediň, prezidentler, ine, bäş sany prezident üýşüp, şoňa baýrak berýär. Munam satyn aldy Gurbanguly. Hersine podarka berip, hersine pul berip, zat edip, gaýrat ediň, maňa beriň, meni halk sylanok, meni gollaň, ertir sizde-de problema bolsa, menem gollaryn diýip, bular aňsat diktator kluby öz arasynda bir-birini goldaýar. Bir bir gülkünç zat, men size aýdaýyn, don geýdirip, bulaň, üns beriň yzyna, üns beriň. Üns berip serediň. Halk Maslahaty Türkmenistana Gurbanguly. Özem näme üçin berýärler-dä, men size ýene bir gezek görkezeýin. Merkezi Aziýanyň gatnaşyklaryny depgin ýagdaýda, uly depgin ýagdaýda ösdürip, ösdürýän, oň strategiýasyny, ýaňky nemelerini, ýaňky baştutan hökmünde, Mejlisiň ýolbaşçysy hökmünde, Halk Maslahatynyň ýolbaşçysy hökmünde ýaňky maslahatlar berýän bir bolgusyz zatlar, bir standartny formulowka. Diýmek, bul bir zat üçin edildi. Bul daşdaky adamlar üçin däl, daşdaky adamlar gülüp ýörler. Bul türkmen halkyna ine meniň meni men syýasy maslyk diýsem, ýok how men maslyk däl, entek men don alyp bilýän, entek men Merkezi Aziýa diktatordan medal alyp bilýän diýip çykyş şul. Halka görkezjek bolup men bir ýaňky ýanyndaky egindeşlerine, egindeşem däl-de gullaryna görkezjek bolup men-ow meni sylaýarlar, meňa hormat goýýarlar. Üns beriň. туркменского народа, председателю Халк Маслахаты Туркменистана Гурбангулы Бердумухамедову, национальный лидер Туркменского Республики Таджикистана уважаемому Эмомали Рахмону за Ine serediň, bäş sany prezident otyr, ýagny alty sany prezident. Biri lişni, bir, iki, üç, dört, bäş, alty, hawa, Azerbaýjan. Merkezi Aziýa we Azerbaýjan. Şo ýerde ýaňky neme edýär. Gurbangulla medal bilen neme berýärler. Üns beriň, bäş sany prezident. Sammit, konsultatiwnyý sammit, ýagny bular üýşüp maslahat edýärler. Uly bir sammitiň öňünde. Döwlet ýolbaşçylary. Gurbanyň medaly, dony, oňa bir neme bermek hiç ramka girenok. Ýöne Türkmenistan Gurbana pul berensoň, maňa gaýrat edip beriň, meni sylanoklar, meni halk ýykjak bolýar, meni duşman hökmünde görýär, meni bir goldaw beriň diýip, haýyş edip bir-birden her bir döwlede aýlanyp haýyş edip ine şol ýaly üýşüp medal alýar. Ine Gurbanguly Berdimuhamedow. Ine nähili syýasatçy şu? Nolmy ýa-da güýçli syýasatçymy? Üns beriň. Döwlet baştutanynyň konsultatiw ýygnagyna baryp, ogluna derek şo ýerde hemme zatlary edip, oglam kartinka ýaly ýaňky ol kabinet ministri ministr bar-a, sen kabinet ministriň başlygy ýa prezident bolup gitseň, bir ministr ýanyňda oňa bökdürýäň, bar şuny et, bar şuny taýýarla, ertir şu zatlary ekspertler bilen taýýarla-da maňa getir, gelip getirýär, barlaýaň-da neme edýär. Şol rolam başaranok Serdar Berdimuhamedow. Düşünenok. Kabinet ministrde, özi kabinet ministriniň başlygy bolup, şo ýerde oturany muňa dokument eltende getirmäň meň ýanyma, gelmäň, gelmäň diýip, ýa gygyrýar üstüne. Ine, Iki sany ataly-ogul nädip Türkmenistany dolandyrýar? Elbetde ýagdaýam şeýle Türkmenistanda. Elbetde biz şulardan hiç zat garaşamzok. Kim şulardan döwletiň ösmegi, parahatçylygy, döwlet ýaňky ylym-bilim, syýasy, sosial meseleler, ykdysady meseleler öser diýip pikir etse, uly ýalňyş. Gaty ýalňyşýaňyz. Adamlar, men size görkezip otyryn bularyň bu haramzadalaryň edýän oýunlaryny. Şular ýaly oýun edip, bular zordan wezipesini saklaýarlar. Eger-de sen prezident bolsaň, gowy işleseň, döwlediň içinde hiç hili problem bolmaly däl. Seni döwlediň işgärleri, seni halk eline götermeli. Olar ýaly zat ýok. Indi bular halkda arna neme, halkdan sylag hormat alyp bilmänsoň, ynam alyp bilmänsoň, daşyndaky öz diktator ýaňky dostlary bilen şolardan medal alyp ine meni dünýä neme edýär saklaýar meni dünýä hormat goýýar bize bir abraýly diýip öz halkyna etirilen bir spektakl edilen spektakl geliň yzyny seredeliň indiki wideony görkezeýin size watandaşlar Indi men şul wideoň ýagny şul efiriň manysyny goýdumda Türkmenistan Özbegistan medal çalşak çalyşmak çalşaklyk. Ine çalyşmaklyk. Şular Özbegistan Gurbangulla medal berdi. Edil ýarym ýyla gaýman, ýarym ýyla galman ine Türkmenistana sammit geçewin Türkmenistan Özbegistana medal berýär. Ýagny Özbegistanyň prezidenti. Bir bir simwoliçeskiý bir neme, bir oýun diýseňem bolýar, ýöne Gurbanguly üçin uly bir zat, sebäbi dünýä möçberinde bir döwlet muňa ýaňky medal berýär. Men öň diýerdim, ylgap Putinden medal alyp, Putiniň gullugyny, Putiniň itidigini neme edýärdi. Putin gowşady welin, indi kime özüni satjagyna, nirede hojaýyn tapjagyny bilenok. Erdogany ýykylyp gördi, don berip gördi, Erdogan bar ýok bol diýdi, men olar ýaly adam däl. Özbegistanda ýykylýar, Täjigistanda ýykylýar. Aý garaz, nirede bir zat ýalamaly bolsa, ine şul adam şony edýär. Men öňem aýdýan, Nyýazowyň elini ýalap ýören ýallak haçanda döwlet baştutany bolup gelse, biziň durmuşymyz ýallaklyk bolar. Biziň durmuşymyz şul ýallaga, şul gorka bagly bolup, biz gorkak bolarys. Haçanda edermen oglanlar, haçanda zehinli, ukyply adamlar gelse, biz ukyply borus, döwlet ukyply bor, döwlet girdejili bor, döwlet diňe öňe gider. Ine tapawudy. Men şoň üçin size şu ýollary görkezýän. Häzirki alyp barýan Berdimuhamedowyň ýoly, ýallaklyk, gorkaklyk. Türkmenistany kime satjagyny bilenok, hojaýyn gerek, hojaýynçysyz ýaşar bilenok. Özi hiç zat kabul edibilenok. Bir zat etse-de hemmeler jaň edip, ýaňky neme edip, neme sorýar, sebäbi mertlik ýok. Nyýazowyň elini ogşap ýören mertlik ýokdur şunda. Öz dostlaryny Nyýazowy öldürip öz dostlaryny türmä basyp ýok eden gorkusyndan ýok eden adam. Eger gorkmaýan bolsaň näme olara näme dahylyň bar. Sen öz abraýyň, öz awtoritetiň, sen özüňe ýol goýup biljek adam olar bilen näme işiň bar. Geliň yzyny dowam edeliň. Indiki wideo seredeliň. Ine Özbegistanyň prezidenti şul Gurbanguly Berdimuhamedowa Družestwnyý medal bir dežurnyý medal berýär-dä. Onam türkmen telewideniýesi ine Arkadagyma hor hormat goýulýar zat edýär. Kim saňa hormat goýýar? Sen ýaly bir diktator. Hany Ýewropada alyp gör bir medal ýa bir baýrak alyp gör ýa-da bir Ýewropada bir bir sany ýewropeýski lider saňa aýyp gördümi? Gurbanguly Berdimuhamedow şul şul zatlar diýdi pikiri güýçli ýa ýene bir zat ýene bir zat ýene bir zat bir zat aýyp gördümi ýa seň döwlediňe aýyp gördümi Türkmenistan öňe giden döwlet öňe giden halk Türkmenistan şul şol inisiatiwalar bar diýip bir bir gürläp gördümi ýok. Näme üçin? Aý aýdara zat ýokda. Näme üçin aýtsynlar? Geliň seredeliň. По завершении плодотворных двусторонних переговоров состоялась торжественная церемония, в ходе которой президент Республики Узбекистан Шавкат Мирзиёев вручил национальному лидеру туркменского народа, председателю Халк Маслахаты Туркменистана Гурбангулы Бердымухамедову высокую государственную награду – Орден высокой степени дружбы Республики Узбекистан. Это почетная награда Высокой степени награда Орден дружбы. Nämesi nagrada wysokaýa stepen? Nämesi ýaňky? Ýöne dežur nagrada. Ýaňky iki döwlediň arasynda gatnaşyklar üçin, dostluk gatnaşyklary üçin dostluk medaly. Nämesi ýokary derejede, ýokary derejede näme bolýar? Gahrymançylyk. Gahryman. Onam diýsem iki gezek gahryman şul adam. Ynanyň. Gahrymançylyk barada men size ýörite bir wideo görkezerin. Şu gün ýörite wideo ederin şu gahrymançylyk barada. Kim dünýäde gahryman, nähili gahrymançylyk bolýar we nähili gahrymanlar bar we şoň arasynda Gurbangulyny goýup bolýarmy, goýup bolmakmy? Ýagny şolaryň merkalary, ýagny şolaryň hili we Gurbangulynyň hili. Şolary deňäp bolýarmy, deňäp bolmak şu gün öýläniň soňky wideoda men size görkezerin. является символом глубокого уважения и признания выдающегося вклада Гурбангулы Бердымухамедова в укрепление многовековых уз дружбы, добрососедства Укрепление многовековых век дружбы, узлов дружбы. Köp asyrlar dostlugy berkidýän ýaňky Gurbanguly Berdimuhamedow. Nämesini berkidýär? Ýa Daşoguzdaky özbek halkyna, ýa Lebapdaky beýleki halklara, Özbegistanyň, Özbegistana ýakyn halklara bezwiz oňaryp berdimi? Şolar gezer ýaly, öz dogan-garyndaşlaryny görer ýaly, ýa şolar bärde ýaşanda şolar şolara kömek edip gördümi? Aýratyn mekdepler bir zat açyp gördümi? Ýok. Nämeler edip gördi? Hiç zat. Özbegistan mysal üçin, Özbegistanda Gargalpystan bar, bir topar türkmenler bar, gowy seredýär. Elbetde olam seredenok, türkmenler gazly boýun şo ýerde üns berip başlady. A bular öz türkmenlerine kömek edenok, özbeklere kömek eder ýaly. Gurbanguly Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedow. и стратегического партнерства между Республикой Узбекистан и Туркменистаном. Вручение ордена подчеркивает его значимую роль в развитии всестороннего Ine şu ýerde legendarnyý öz bir samsyk, samsyklygyň samsyk frazasyny ýaňky aýtdy, onam öz ýalňyşyny Şawkata ýelmedi. Çem byt, kem byt diýip. Men ýörite wideo edendirin, gülkünç wideo serediň şoňa görersiňiz şuň nähili samsyklygy. Şul adamyň Gurbanguly Berdimuhamedowyň psihiki taýdan ýaramaýandygyny, şuny biz bolnisa aýdyp barlamaly-ow. Şul ýaly psih bolnoý döwlet dolandyrsa biz nirä barýas? Bizem psih bolýas. Psih bolup, rak bolup ölüp gidip otyrys. Nerwimiz çydanok. Sebäbi döwletde samsyklyk bir idiotçylyk. Idiotçylygy ýöredýän bir idiot psih bolnisaň ýaňky pasiýenti Gurbanguly Berdimuhamedow. Сотрудничество между двумя братскими странами в различных сферах, представляющих взаимный интерес. Hormatly Şawkat Mirziýowiç, juda katta rahmat. Şo ýerde frazany aýtdy ony kesipdirler. Sebäbi gülkünç boldy bütin dünýäde. Ony aýryp kesipdirler. Geliň indiki wideony seredeliň. Hormatly watandaşlar indi ters ýagny Türkmenistanda Berdimuhamedow oňa baýrak berýär. Näme üçin baýrak berýär? Sebäbi obmen baýrak-da dežurny baýraklar. Ýöne Gurbanguly jaň edip aýdandyr, Sen gaýrat et, maňa baýrak ber, men halkyň içinde bir azjyk abraý alaýyn. Menem saňa baýrak bereýin, saňa-da abraý bor. Şul aksiýadan ikimizem utýas, halk utulýar. Geliň şony edeliň diýip edişi bol. Üns beriň. Плодотворных двусторонних переговоров состоялась торжественная церемония, в ходе которой президент Республики Узбекистан Шавкат Мирзиёев вручил национальному лидеру туркменского народа, председателю Халк Маслахаты Туркменистана Гурбангулы Бердымухамедову высокую государственную награду – Орден высокой степени дружбы Республики Узбекистан. Эта почетная награда является символом глубокого уважения и признания выдающегося вклада Гурбангулы Бердымухамедова в укрепление многовековой Ine şol ýene gaýtalanýar şu wideo. дружбы, добрососедства и стратегического партнерства между Республикой Muny gördük eýýäm, muny aýraýyn, indiki wideony göreli. Üns beriň. Watan programmasy hormatly ildeşler, bul bir Klounadaň ýaňky masgarabazyň iň bir ýokary derejede spektakllary. Şoňa seredýäň welin mara sen bir geň görýäňdä şo ýerdäki işleýän adamlar. Bilenokmykara edýän işlerini? Näme edýärler? Bir samsyk ölen maslygy syýasy maslygy şular telewizora galdyryp şundan abraý ýasajak bolup propaganda edýärler welin ony bir Alişer Sahapow duran ýerinde öldürýär. Şoň ýaňky imidžini. Ony Abdulla duran ýerinde öldürýär. Bir sany aktiwist bütin Türkmenistan telewiziýasynyň propagandasyny bir günde ýykýar. Düşünenokmyka? Başaryp bolunmajak mesele bir syýasy maslykdan Gurbanguly Berdimuhamedowdan abraýly adam milli lider ýasamak. Kim ony goldaýar? Ol Jemal Saparowa. Oňa jenaýat işleriň ýaňky möçberi tassyklabam bolanok. Agyr jenaýat, ýeňil jenaýat, administratiw jenaýat, Hudaý saklasyn oň eden jenaýatlaryny entek inşallah Türkmenistana baranymyzda göreris telewideniýe özi aglap aýdar men etjek däldim meni mejbur etdiler meni eýtdiler beýtdiler diýibem aýdarlar. Ine, türkmen telewideniýesine redaktorlaryna, şo ýerdäki žurnalistlere, işgärlerine ýüzlenýän. Biz düşünýäris, siziň alajyňyz ýok, aýlyk almaly, hünäri ösdürmeli. Ýöne bir kezzaby propaganda edeniňizde bir gülübem bir zat arasyna sokuň, bizem bir güleli. Sebäbi size agyr düşýär. Eger-de professional bolsaňyz, ediň şol ýaly bir zatlary, halk gülsün, lezzet alsyn. Sebäbi siziň propagandaňyz halky gorkuzýar. Şu ýaly bir samsyklar, ýaňky ataly-ogul, şolaram bir başga bir idiotlar türkmen telewideniýesi golýar diýip, görkeziň siziň idiot däldigiňizi, görkeziň siziň professionallygyňyzy, görkeziň siz adalatlyk, arassalyk, ýaňky asudalyk üçin göreşýäniňizi. Sizem görkeziň. Geliň seredeliň ine. Diktorlara bular ýaňky sesleri üçin, bularyň ýaňky ýüz keşbi üçin saýlanan adamlar. Bularda uly bir neme tejribe-de ýok. Ýaňky internasional, halkara korrespondent bolmany ýa žurnalist bolmany. Bir ýöne ýaş oglanlar alýarlar, owadanja gürlýär, owadanja aýdýar, manyly gürläbilýär. Ýöne aýdýan zadyny bilenok. Ine Rossiýada alyp baryjylar bar, propaganda edýänler. Olaryň hemmesi Ýewropada jaý edinip, zat edip, Ýewropany ertirden agşama çenli masgaraýar. Şul oglanlar köpüge işleýär. Özem girlilip hondan bäri gezýärler men telewideniýe işleýän. Ow sen masgara halkyň içinde iň masgara pomoýka musur telewideniýede işleýäň. Sen begenmeli däl utanmaly. Sebäbi seň propagandaň syýasy maslygyň ýüzüni ýuwýar. Şoňa düşünmeli sen. Ine serediň. Daky beýanda. Belent mertebeli myhman Birleşen Milletler Guramasynyň we halkara maslahatyna gatnaşyjy ýurtlaryň döwlet baýdaklary bilen bezelen Türkmenbaşynyň Halkara howa menzilinde mähirli garşylandy. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy, Şulam bir korrupsionerlaryň biri Guterriş, ine OON bize kömek eder näme üçin Myrat aga bular seýdip ine şul adam Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyndaky adamlardan elbetde Türkmenistanyň prezidenti ýaňky ataly oguldan Ikisine-de prezident diýmeli indi. Ataly-oguldan maşyn sowgat aldy şul adam. Biz häzir subutnama gözleýäs, şuny çykaryp, masgara, masgaradan çykaryp, ýaňky otstawka etmek üçin. Şul adam Türkmenistanyň hökümetinden wzýatka alýar. Utanman. Gelibem Türkmenistana gelýär. Diktator bilen salamlaşyp zat edip ýören adam, ine OON-yň başlygy. Tramp erbet diýse hem Tramp ýüzlerini urýar şunuň. Ine üns beriň. Türkmenistanyň prezidenti Guterişi döwlet ýolbaşçysy garşy almaly, sebäbi men näme üçin döwlet ýolbaşçysy diýýän, döwlet ýolbaşçysy hem operatiw ekşn edýär-de, hemme işleri şol etmeli. Halk maslahatynyň başlygy. Oturyp mejlisde kellesini döwmeli, näme, haýsy ideýalar etmeli, kanunlar nähili, haýsy ýagdaýda adamlara kömek etmeli. Halk maslahatyň, milli lider, ýagny ideýaly adamyň işi. Ideýaly adam ogluna derek gidip Guterişiň ýanyna surata düşüp özüni abraýyny galdyrjak bolup nemetmäne barmaly däl. Bu näme üçin şeýle edýär? Hemme ýerde surata düşýär, ýagny Merkezi Aziýada Guterişiň ýanynda ertir biz şuny aýranymyzda how meni hemmeler ýaňky gollaýar diýne suratlaram bar. A siz meni terrorist, diktator diýýäňiz. Diýip ertirki güne gaçyp gidende bütin dünýäde görkezer ýaly. Orsýetde zatda ine how meni bütin dünýä goldady. Onda näme üçin Guterriş maňa terrorist diýmedi? Näme üçin Guterriş maňa diktator diýmedi? Şeýdip özüne alibi ýasýar bul adam. Gaty mekir tilki. Sebäbi sen mekir bolmaly. Türkmenbaşy ýaly uly diktator, okuwly, bilimli, ýaňky wyş partşkolany gutaran, Leningradda instituty gutaran adamy öldürmek, ýanyndaky gurlan diktator sistemasyny özi başyna geçmek, oňa bir mekirlik gerek. Oňa bir olam bir sen eger-de mekirligiňi ulanyp bir adalatly ýolda ýeňen bolsaň ony ýaňky saýlawlarda ýa-da işiňi görkezip zat edip halkyň abraýyny alyp olar ýaly däl. Garaňky ýollarda, ýaňky adam öldürip, ganhor ýollarda şuny görkezip, onsoňam öz ýoldaşlaryny Rejepowy, Akmyrat Rejepow diýdi, ol hemme şu ýaňky ýoldaşlar kim bilen şony eden bolsa hemmesini ýok etdi. Ine Gurban Berdimuhamedow. Şuň ellemedik ýeriň şu ellenip biljek ýeriňi alsaň, şu ýerde jenaýat bar. Şuň taryhynda. Jenaýatsyz taryhy ýok şuň. Ynanyň. Ine şol ýaly kezzap özüne ýaňky Guterişiň elini gujaklap, beýleki döwletleriň ýolbaşçylaryny, elbetde diktator döwletiniň ýollaryny ellerini alyp, neme edip, özüniň abraýyny galdyryp ýör. Näme üçin? Diňe bir zat üçin. Biz hiç zat diýemzok. Biz imsip otyrys. Biz şu zatlary iýip otyrys. Şu propagandany, ýalan propagandany, şuň edýän haramlyklaryny biz iýip otyrys. Aý bolýa-da. Aý neme-de. Aý türkmen sada-da. Aý türkmen türkmen sada welin ýöne berkdir-ow, beýle däldir. Siz gowşaklyk etmäň. Gowşaklygyň netijesi şul. Gowşaklyk bolmaly, haçanda çagaň bir ejiz zada gowşaklyk görkezmeli bolýalaý neme ležaçigo ne býut diýip bolýalaý. Ýöne bular ýaly haramzada, ganhor öňe çykyp seň hemme zadyňy ogurlasa, seň haklygyňy ogurlasa, baýlygyňy ogurlasa näme üçin biz oturmaly? Näme üçin biz aý bolýalaý indiki geljek gowy bolar ýa indiki geljek şular ýalam bolmaz. Nämäň gürrüňini edýäs? Aý bolýalaý biziň başarjak zadymyz ýok. Nämäň gürrüňini edýäs? Nähili başarjak? Alişer Sahatyň ýeke özüniň başaran zadyny gördüňizmi? Gorkup şony ogurlap gaýdýarlar. Ýa Abdulla Urusyň ýeke özüniň başaran zadyny gördüňizmi? Şonuň üçin aý bolýalaý diýip özüňizi kemsitmäň. Her bir jan Türkmenistandaky her bir adam aňyrsynda, ganynda aňyrdan gelýän gahrymanlyklar dur. Boldy edeliň-ow. Kim olar? Iki sany bir samsyk. Biri-ä syýasy maslyk, beýlekäm syýasatçam däl. Gepläbem bilenok, gürläbem bilenok. Ýöne kartinkany zapolnýat edýär. Iki sany ukypsyz Türkmenistanyň elementarno manadynyň hümmüdini hümmedini galdyryp bilmeýän adamlar. Hiç zat edip bilenoklar. Döwlet öz başyna barýar. MHM polisleri aýdýar, näme etseňiz ediň agzyndan ýaňky gep çykmasyn. MHM polisler etjegini edýär. Habarlaram bar. Olaram kontrol edilenoklar. Olary-da ýaňky maslahatlar bilenok. Ýöne çenden geçenini alyp basyp goýberýär. Olam haçanda olara ýaňky Gurbanguly bilen Serdara howp dörände. Howp döremese aý basyň. Sebäbi şolara erbetlik barsyn. Biz arassa bolup galaly, ýöne şolar erbet bolsun. Ine biz Arkadagly Serdar, Arkadagly Alabaýly Serdar, Arkadag. Biz arassa, biz öldüremzok. Ine polisiýa MHM-ler öldürýär, ine şolar erbet diýip aýtdyrar ýaly. Ýöne şolaryň elleri bilen eder ýaly. MHM terroristler, polis, zombiler siz düşüneňzok şu zatlara. Ýa-da siz düşünip samsyk samsykrak edip pul pul gazanýaňyz. Siz dogzak ýolunda, dogzaga barýan ýolda. Men aýdaýyn. Halk ýuwaş-ýuwaşdan çydar, onsoň gürlemez. Häzirlikçe köçä çykýar, häzirlikçe prezidentiň ýanyna barjak bolup adalat gözleýär. Indi olam bolmasa, şo ýerdenem alyp gaýtsaň şolary. Bir ýol bar. Öýüňize baryp öýüňleriňizi, öýleriňizi ýakarlar. Sen-ä işde bolarsyň, olary basyp ýörärsiň. Bularam ýuwaş-ýuwaşdan her bir maşgala öz partizançylygyny edip, öz içinde öz abraýyny, namysyny gorap, baryp öýüňi ýakyp gaýdar gije. Ine şonda siz düşünersiňiz türkmen halkynyň kimdigini. Şonda siz bilersiňiz, hä, biriniň namysyny alsam, biriniň ýa gyzyny zorlasam, biriniň maşgalasyna degsem, taýak gelýän eken maňa-da. Sebäbi siz kanun däl ýolda barýaňyzmy? Kanun däl ýolda-da size jogap geler. Şony düşüneňzok. Üns beriň şo zatlara. Ertir jaýyňda çagaň zadyň ýatsa, senem işde bolsaň, nähili ýaşajak şu zatlar bilen? Oturyp pikir ediň, men näçe haramlyk etdim, maşgalamdan ýaňky galdym. Ýa-da özüň ýanarsyň şolar bilen. Ýa-da seň göz öňünde ýanar etjek zadyň bolmaz. Näme edersiň? Şol ýaly. Ine, hormatly watandaşlar, ýagdaýlar şular ýaly. Geliň yzyny dowam edeliň. Gahryman Arkadagymyz Birleşen Milletler Guramasynyň Baş sekretary bilen mähirli salamlaşyp, ony mukaddes türkmen topragynda görýändigini şatlygyny aýtdy. Üns beriň, Türkmenistanyň Prezidenti, döwlet ýolbaşçysy şular ýaly uly wezipeli adamlary garşy almaly. Näme üçin? Şol gurnaýar şu zatlary. Gurbanguly Berdimuhamedow gurnanok. Milli Lider yzda ýöremeli, ýaňky ine maşgalada eger-de seň çagaň senden sorman öňe çykyp neme edip ýörse näme edýärsiň? Sen ýaşlaryna seretmäň, statusyna serediň. Türkmenistanyň prezidenti Milli Lider, onuň statusy prezidentden yz prezidentiň yzynda, öňünde gitmeli. Kakasy bolman sen, daýysy bolman sen ata-babasy bolaý. Status bar. Ýa-da status bolmasa, onda sen şu zatlar etseň status bolmadygy, onda sende patyşalyk etjegiňi edýäň, ogluň bar prezident, gyzyň prezident ýa gyzyň ýene bir zat, oňa seretmän etjegiňi edýäň. Diýmek, döwlet ýok. Diýmek, statuslar ýok, prinsipler ýok, döwlet gurluşygy ýok. Döwlet ýok. Etjegiňi edip ýörsüň. Ine, size subutnama, Serdar Berdimuhamedow hiç kim Türkmenistanda ol bir pustoý baklaşka, robokop. Ler Bileleşigi tarapyndan ykrar edilýändiginiň nobatdaky beýanydyr. Ine şuny Guterrişi kim garşy alýar? Türkmenistanyň Milli Lideri. Ýurtlaryň döwlet baýdaklary bilen bezelen Türkmenbaşynyň Halkara howa menzilinde mähirli garşylandy. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arka. Ine, üns beriň. Ine. Ine Türkmenistan şuňa, Türkmenistan diýilýär. Indi bul bul masgaraçylyk doly däl. Üns beriň. Indiki masgaraçylyga üns Bu beriň. wakalar hem tutuş aýdyňlygy bilen tassyklaýar. Otuzynjy iýulda hormatly Prezidentimiz Balkan welaýatyna iş saparyny amala aşyrdy. Paýtagtymyzdan Türkmenbaşy şäherine tarap ugur alan döwlet Baştutanymyzyň Serdar näme edýär? Serdar gidýär, üns beriň. Ýaňky obýektleri barlaýar, neme edýär, bir kabinet ministriň ministri ýaly, serediň. Obýektleri kabul edýär, näme edilýän bolsa. Iýulynda gol çeken Karary Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça üçünji bitiren guramaçylyk döwlet toparynyň maslahatlarynda forumy ýokary derejede üstünlikli durmuşa Ine bu obýektler barlaýar, zat edýär. Şu şuny kakasam etmeli däl, Gurbangulam etmeli däl, Serdaram etmeli däl, şuny kabinet ministriň bir orunbasary bellenýär. Sen jogapkärçilikli şul işlere bar barla. Boldy. Sebäbi prezidentiň başga işi bolmaly. Ol obýektleri gidip barlamaly däl. Ol haçanda döwlet ýolbaşçylary ýa-da bir uly guramaň bütin döwletleriň birleşigini saklaýan bir guramaň ýolbaşçysy gelse, ony garşy almaly. Ine şu ýaly Türkmenistan. Şonuň üçin itçe-de görenoklar muny, üns beriň, ine. Parahatçylygyň, dostlugyň, özara düşünişmegiň we ynsanperwer ýörelgeleriň halk Ak paýtagtymyza ugramak üçin Türkmenbaşy köprüniň her tarapynda ýanýodalar we gök zolaklar Elbetde yzynda ýaňky bular ýerleşen ulag güni spektakl görkezýärler. Ýurdumyzda ýaýbaňlandyrylan giň möçberli Serişdeleriň wekilleri we aýdyň netijesi Ine şol ýaňky. Nobatdaky beýanlar. Birleşiň abadançylygy goldamagyň aýdyň nyşany. Onuň wekilleri dežurnyý çykyşlar muňa üns bermeli. Garaz şunuň bilenem gutarýar. Şunuň bilen hiç zat ýok. Ine şul Watan programmasynda iň esasy ýaňky informasiýa Guteriş geldi. Şo ýerde Gurbanguly. Serdar ýok. Indi şu günki informasiýada ýene-de Gurbangulyny öňe goýup, ýene Gurbangulyny öwüp. Ýa-da Serdar apala düşdi, apala düşdi ýagny gitjek bolýar, Gurbany aýyrjak bolýar, şuny hiç ýagny öňe goýup neme edenok, ýa başaranok. Ýa-da Gurban muny düýbünden hem hasap edenok, ol egindeşleriň ýanynda diýişi ýaly, aý bir samsyk bir zat, zat diýmäň, oturybersen şu kreslany gorap, men gidemde kreslany goramana bir dogan-garyndaşym gerek, şu oglum bolýar, meni ýaňky kidat etmez bolýar diýip goýulan adam. Geliň indi indiki wideo seredeliň. Indiki wideo ine men size görkezeýin, üns beriň watandaşlar. Beýanydyr. Tutuş dünýä ähmiýetli Ine meseleleri Özbegistan öz içine geldi. alýan halkara maslahatyna gatnaşýanlaryň sanawy giň Ine möçberde. biziň esasy temamyz. Türkmenistan iki taraplaýyn sammite baranda şo ýerde Gurban Berdimuhamedowa medal berdiler. Dostluk bar zat. Indi bulam gaýtarmaly-da şu medaly. Men şondan diýýän, eger-de şular bir-birine medal bermeseler, onda başgaça bordy. Bu hakyky iki halkyň arasyndaky dostluk boýunça uly işler edenligi üçin bir adam neme bellenilýär-de, ikinji adam ol bellenenok. Ýöne birinji adam Falşiw bolansoň ikinji adamyň falşiw bolaýmaly sebäbi iki döwletiň arasynda ýöne obmen medalimi bolup geçýär. Munam Gurbanly inisiator inisiator bolýar sebäbi özi birinji alýar. Şondan inisiator. Maňa medal beriňow meni halk öldürip barýar. Meni hasap edenok diýip ine. Bu çärä dünýä derejesinde uly gyzyklanma bildirilýändigini görkezýär. Deňiz ýakasyndaky şäheriň durky düýpli täzelenen howa menziline Özbegistan Üns berdiňizmi, Türkmenistanda şular ýaly Gurbanguly gezibilenok. Ýüzi ýaňky gyşyk, neme edip, gaharly. Indi Özbegistana barýar, muny Özbegistanda 100% öldürmeliler. Bu bilýär. Özbegistanyň ýaňky spesslujbalary gorýar. Şondan döşüni açyp gezýär. Üns beriň. Türkmenistanda şeýle gezibilenok. Şuňa gaty üns beriň. derejede ähmiýet berilýäniniň aýdyň beýanydyr. Tutuş dünýä ähmiýetli meseleleri öz içine alýan halkara maslahatyna gatnaşýanlaryň sanawy giň möçberli çärä dünýä derejesinde uly gyzyklanma bildirilýändigini görkezýär. Deňiz ýakasynda. Ine serediň. Şul ýaly şatlykdy gördüňizmi Türkmenistanyň içinde? Barýanyny. Gören dälsiňiz. Falşiwi şatlykda barýar indi şul ýaly hakyky şatlykda sebäbi şu ýerde umumy bezopasnosty bar. Türkmenistanda ýok bu bilýär. Şäheriň durky düýpli täzelenen howa menziline Özbegistan Respublikasynyň Prezidentiniň uçary gondy. Dostlukly ýurduň Baştutany Şawkat Mirziýoýew uçaryň ýanynda türkmen halkynyň milli myhmansöýerlik däpleri esasynda garşylandy. Bärde-de görgüli çagalary eltip çäre geçirip, çagalar bulary golýar, ça o görgüli çaga näme diýýänini bilenok. Ertir sorasaň ýadyndan çykýar. Bellenilişi ýaly, iki ýurduň we doganlyk halklaryň taryhy. Şuny ýaňky Şowkat Mirzoýew bir ýere baranda hiç zat ýok. Ýöne türkmen prezidenti gelende edýär, sebäbi şuň inisiatory ine Gurbanguly. Taryhy gözbaşyny asyrlaň jümmüşinden alyp gaýdýar. Özbegistan Respublikasynyň Prezidenti dünýä ähmiýetli meseleleri özünde jemleýän Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler Üns boýunça beriň. üçünji maslahatyna gatnaşmaga iberilen Üns çykyşynyň beriň. özi üçin Prezidentler uly mertebeli gatnaşýar, zat aýtdy. edýär. Biz. Hany Serdar Berdimuhamedow? Döwlet ýolbaşçylary ýaňky üçünji konferensiýany başlamaka öňünden konsultasiýa geçirýärler. Bu näme döwlet ýolbaşçymy? Samozwanec. Näme işläp ýör o ýerde? Men näme üçin diýýän syýasy maslyk. Hem özüni syýasy maslyk etdi, hem ogluny syýasy maslyk etdi. Näme işläp ýör şu ýerde? Bütin dünýä gülkünç bolup. Kim Türkmenistany masgara edýär? Aýdyň hany. Bizmi? Ýa şuny men size türkmen dilinde aýdýan, türkmen kontentde aýdýan, orsça aýdamok. Utanýan orsça aýtmany. Orsça aýdaýsam hemmeleriň ünsüni çekýän, itagam ünsüni çekilgi. Bütin dünýä gülüp ýör. Serdar Berdimuhamedow üstünden sebäbi Gurbanguly masgarabaz kloun muny ýöne masgara edip ýör hemme ýerde. Şoň ýerine ýygnaklara baryp, şoň ýerine beýleki döwletler bilen gürleşip, prezident meň oglum maňa pul beriň, maňa pul gerek men Arkadag şäherini gurýan diýip. Biziň ba baýlygymyz bar, gazymyz bar biz bereris. Gaz baýlyk oňky däl, halkyňky. Halkdan soraman basyp ýör. Halkdan soraman Arkadag şäherini gurup ýör. Halkdan soraman ýaňky şo Türkmenistanyň baýlygyny alyp welaýatlara bermän şo ýerde gurluşyk edip ogurlap ýör. Bellenilişi ýaly, häzirki döwürde iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklar ikitaraplaýyn we köp. Ýanyndakylar muny kän halanoklar, gaharlary gelýär, ýöne çydamalylar. Sebäbi Türkmenistan döwledi özi çözýär kimi ibermeli. Protokol boýunça, neme boýunça, düzgün boýunça döwlet baştutanlary bilen döwlet baştutany duşmaly. O ters bolmaly däl. Bular bolsa Türkmenistan bolsa döwlet baştutanyna derek ine şu ýaly özüne milli lider diýip samozwanec öz-özüne ad alan, öz-özüne at goýan, lakam goýan şul adam hem Merkezi Aziýanyň sammitine gatnaşýar. Prezidente derek hem nämä gidýär? Erdoganyň ýanyna, Turan birleşigine hem bar ýere gidýär, käbir ýerlere ogluny alyp gidýär. Aý, şulam bar, görjek bolsaňyz hana gezip ýör koridorda. Ine, meň bilen gürleşiberiň diýip, göni aýdýar. Taraplaýyn esasda ösdürilýär. Şunda abraýly halkara guramalar. Hazar deňziniň ajaýyp kenarynda geçirilýän Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça. Üns beriň, indi üns beriň. Şu ýerde ine prezidentleri Gurbanguly garşy alýar. Şul üçünji konferensiýa gelen adamlaryň garşy almaly adamy, ýagny prezident. Prezident prezidentleri garşy almaly. Halk maslahatynyň başlygy çykyp almaly däl. Haçanda beýle bolýar? Haçanda yzygider prezidentler gelse, mysal üçin prezident ýetişmese, onda prezident birini garşy alýar, galanlaryny onuň orunbasary, ýagny prezidentiň orunbasary, halk maslahatynyň başlygy barmaly däl. Halk maslahatynyň başlygy halk maslahatynyň başlygy gelende barmaly. Prezidentleri prezidentiň orunbasary, ýagny kabinet ministriniň başlygy, wise-premýerler garşy almaly. Näme üçin? Sebäbi döwlet ýolbaşçysy, döwlet baştutany ýerine ýetiriş hökümet bilen işleýär köp. Ine şonuň ýagny kömekçileri şol. Ýöne Halk Maslahatynyň ýolbaşçysy ol bilenok operatiwnyý işleri, ýagny ýerine ýetiriş işleri, ýerine ýetiriş hökümetiň edýän zatlaryny. Ol wapşe başga bir polýada gezip ýör, başga bir ýagny işleri edip ýör. Zakonodatelnyý, ýagny kanun çykaryjy işlerini. Näme, hojalyk işlerine näme goşulýar? Men öňem aýdýan, gidip gurluşyklar edip ýörmi? Gidip sen şuny şuny beýle düzediň diýip, prezidentden rugsat alman, prezident bar oň üstünde, rugsat alman zameçaniýalar berýär, tankyt edýär, aýryň, bozuň, pul berýär. Bu kim? Şuň roly kim? Statusy näme şuň? Halk Maslahatynyň başlygy-a däl şul. Milli liderem däl şul. Näme şuň statusy kim? Şony bir aýtsaňyz. Kim şul adam? Özüne Gurbanguly Berdimuhamedow milli lider diýen adam kim şol? Şoň statusyny maňa bir kesgitläp beriň. Men düşünemok şoňa. Eger-de milli lider diýsek, Halk Maslahatynda oturanok, kanun çykaranok, ideýalary ýok, hiç zady ýok. Boş. Gürläp bilenok, gürlände gülkünç zatlar aýdýar, bütin dünýä gülýär. Nähili ideýa bersin? Bir psihiki taýdan bir kesel adam. Şul prezident. Prezident bolsaň sen hemme prezidentler bilen gatnaşyklar etmeli, ýola gurmaly. Olar ýaly ukyby ýok, olar ýaly fiziçki danalary ýok, olar ýaly mümkinçiligi ýok. Gurluşyk edip ýör. Bul kim? Ministr gurluşyk ministrligimi? Şol ýerde hem gurluşyk ministrligi, hem prezident, hem dünýä, ýa dünýä Türkmenistan dünýäsiniň patyşasy. Islendik puly býujetden alýar, oňa berýär, muňa berýär. Şo ýerde karar alýar. Şeýdiň, şeýdiň, şeýdiň diýip. Oho, dogan jan, döwlet bar, döwlediň içinde kanun çykaryjy hökümet bar, ýerine ýetiriji hökümet bar, sud, kazyýet hökümeti bar. Ýerine ýetiriji hökümetiň ýolbaşçysy, ine döwlet ýolbaşçysy Serdar Berdimuhamedow. Şular býujet kabul edýärler. Şo býujetde öňünden goýulmadyk bolsa, sen şo pullary ellemäne hakyň ýok. Öňünden planlaşdyrylmadyk bolsa, sen şol täze obýektleri konferensiýa geçirjek bolup kelläňe bir agşam trek çekeňde gelen ideýany özgertmäne hakyň ýok. Sen şony mejlisde, sen şony ýaňky Halk Maslahatynda, sen şony Kabinet ministrde oturyp maslahatlaşyp karar çykaryp onsoň etmeli döwlet boljak bolsaň. Ýa nädogrymy? Ýa men düşünemokmy? Bu nähili bolýar? Etjegini edýär, kellä geljegini edýär, ogluna bar sen şuny et gel, bar şuny et gel diýip ýumuş oglany. Onda näme üçin prezident edip goýdy? Biz utanýas şol ýaly ýaňky kartinkadan, robokopdan. Ine şoň üçin Türkmenistanyň abraýy ýok. Ony aktiwistler watany, nemäni bir topar Arkadag zamanynyň aktiwistleri aýdýar, ine aktiwistler edýärler şuny Türkmenistany şoň imažyny neme edýärler, imijini ýykýarlar. Ýok how dogan biz ýykamzok. Biz türkmen dilinde çykyş edýäs, türkmenler aýdýar. Şuny bütin orslar zatlar nireden eşýär? Ine, telewideniýany görýär, ine görýär, döwlet ýok bularda. Bir samsyk biri bar, hem prezident, hem milli lider, hem türkmen halky, hem türkmen halkynyň ýaňky patyşasy. Bu näme edip ýör, kim bul diýip, olaram sorag berýär. Menden soraýarlar, kim şol Myrat aga diýip. Men size aýdaýyn, men bilemok kim. Şuň statusyny kesgitläp beriň. Gurbanguly meniň üçin moşennik, meniň üçin korrupsioner, parahor, meniň üçin jenaýatçy, adamlary daş ýurtdan ogurlap gaýdýar komanda berip. Meniň üçin şul adam türkmen halkynyň gözüniň oduny alan we türkmen halkyny katastrofa edip genoside getiren adam. Mundan beter jenaýatlar intek Türkmenistanyň bütin taryhynda kim etdi? Nyýazow etdi. Olam şu derejä ýetilmedi. Ýetilmedi. Ýetjek boldy, ýetilmedi. Eger-de Ruhnamany bir sany kitap ýazan bolsa, bu haramzada 61 sany kitap ýazdy. Oň ogly eýýäm üç sany kitap ýazdy. Üç ýylda. Men bir kitap ýazjak bolýan, ynanyň, žurnalistler bar ýanymda. Gije-gündiz haýyş edýär, sen golsowoý goýaý, ýa golsowoýyň biz oturyp işläris-de saňa ýa tekstini berip neme ederis. Edemok. Näme üçin? Sebäbi men özüm ýazmasam şony hasap edemok. Özüm ýazmanda wagtym ýok. Ine. Wagtymam aňyrda dursun. Men intek o derejä baramokdygymy bilýän. Näme üçin men kitap ýazaýyn? Hawa men köp zatdan habarly. Köp zady analiz etdim, zat etdim. Ine bir dünýäde bir žurnalist haýyş etdi. Oppozisiýa barada taryhy boýunça sen bir pikiriňi aýdyp berseň, biz şoňa ýa kitap ýazýas diýip. Men şony edemok entek. Bul ýaňy gelen prezident Robokop eýýäm üç kitap ýazypdyr. Soraň kitaplaryň adyny. Birinji sahypada näme ýazdyň diýip soraň şuňa. Ýa Gurbanlydan sen on sany kitabyň adyny aýdybilseň, biz saňa milli lider diýeli diýip aýdaly. Bar ýok bolýar. Men eýýäm ýadymdan çykardym men kitap ýazandygymy. Şeýdip jogap berer. Ine şu ýaly idiotlar bir şu ýaly spektakl gurup bizi bir idiot hasap edýär, men şoňa gaharym gelýär. Biz-ow biz e, köçede tapylmadyk. Biz eşek bakamzok. Men kakamyň diýişi ýaly, biz eşek bakamzok. Bizem bilimimiz bar, biziňem ene-atamyz bar. Bizem bir edepli, terbiýeli maşgaladan. Bizem üç sany diplom aldyk. Institut, üç sany institut gurduk. Biziňem ýaňky açyk durmuş tejribämiz bar. Biz bu zatlary bir iýer ýaly, bu zatlary kabul eder ýaly, biz edibilemzok ony kabul. Myrat aga näme üns berýäň diýip, üns berjek däl-o, üns berjek-ow. Kabul edibilemok men şuny, siz kabul edibilýän bolsaňyz. Idiotizm. Gülkünç. Bütin dünýä üstümizden gülýär. Aýralyň-ow şuny, boldy edeliň şu zatlary. Eger täze gelen şony etse, onam aýralyň. Edibilýär-ä, elimizde ol. Ine şular ýaly zat. Üns beriň. Hany Türkmenistanyň prezidenti? Näme üçin kabul edenok beýleki prezidentleri? Näme üçin şul adam öňe çykýar? Kim şu şul adamyň statusy näme aýdyp beriň hany. Yzy gaty gyzykly däl, ýöne bir dežurny nemeler, hiç zat ýok. Indiki neme wideony göreli. Indiki wideo serediň. Şol konferensiýa gelen adamlary men size görkezeýin. Üns beriň. Üns beriň. Türkmenistan konferensiýa geçirdi. 100 sany döwlediň wekilleri gatnaşdy. Geliň hasaplalyň näçe sany prezident bar. 1 2 Serdar prinimaýuş hasap edenok 3. Galany premýer ministr, kabinet ministriň wekilleri, galany ýaňky wise-prezident diýdi, olar bir ugurdan ine. Şonuň galanlary ýene-de bir sany patyşa bar. Kiçijik döwletiň patyşalary bar. Ine şu birinji rýadda iň abraýly statuslary uly adamlar çykmaly ine şu suratda. Üns beriň. Häzir men size aýdaýyn. Şu ýerde kim bar? Ine Mirzoýew, ýaňky özbek, sebäbi medal üçin geldi. Rahmanow özüni bu muňam ýagdaýy biziňkiden beter. Içinde abraý ýok. Şu abraý gazanmak üçin şular ýaly zatlar posidelkalara gatnaşyp, ýaňky özüni surata çykaryp propaganda edýärler. Bir afrikanец, bilemok wise-prezident öýdýän, Guterriş we Tokaýew. Ine. Ine prezidentler. 100 sany döwletden jemi 3 sany prezident geldi. Ine konferensiýaň hümmedi. Bolmasa. Şul konferensiýa OON-da bellenip zat edip goýuldy. Öňünden. Ine, näme üçin gyrgyz gelenok? Ýakyn-a. Näme üçin ýaňky ýakyn döwletler Azerbaýjan gelenok? Näme üçin ýakyn döwlet ine bu tarapy Afganistan, bu tarapy Eýran, bu tarapy Pakistan, näme üçin Hytaýyň wekili ýok? Munuň nemesi ýok, hümmedi ýok. Şulary halanok. Oň üstüne biz hat ýazdyk. Şu ýere barsaňyz, siz şu režimi golýaňyz diýip. Utanman korrupsiýa edýän Guterriş barýar. Utanman. We beýleki diktatorlar barýar. Ine Türkmenistanyň konferensiýasy. Konferensiýanyň netijesi. Ýöne indi şundan türkmen halky näme gazandy? Gurbanguly näme gazandy? Geliň şoňa seredeliň. Şu konferensiýada. Ýene Watan programmasyna geleliň. Bir minut. Bir minut men sesini düzedeýin şunuň. Ýurdumyzyň halkara giňişligindäki abraýynyň belende galýandygyny alamatlandyran halkara forumyna gatnaşyjylary mähirli garşylady. Gahryman Arkadagymyz belent mertebeli myhmanlary türkmen topragynda görýändigine örän şatdygyny aýtdy hem-de, Zalymyza we Türkmenistanyň halkyna hoşallygyny beýan etdi. Men dünýäniň dürli künjeklerinden gelen wekilleriň mähirli kabul Ceremony o tom, что Rinpoçe ne imеет an. Men reklama edemok şuny, ýöne diňläň özüňiz şuny. Ine Gurbanly Berdimuhamedow. Syýasy maslyk näme diýýär sözüň. Semdesýat dewiýatoý sessiýi Generalnoý Assambleýi Organizasiýi Obýedinýonnyh Nasiý. Gospodin Predsedatel, slowo predostawlýaetsa Wam. Pažalsta. Главного partnýor effektiwnoý lýudýam dobroý wot solidarnosti i usto. Esinde möhüm orun eýeläp, sebitde we dünýäde parahatçylyga hem-de durnukly ösüşe goşant goşmagyny dowam edýär diýip, Filemon Ýang aýtdy hem-de pursatdan peýdalanyp, türkmen halkynyň Milli Liderine köptaraplaýyn we öňüni alyş diplomatiýasynda möhüm goşandy hökmünde Dialog, parahatçylygyň kepili başlangyjyna ýokary baha berdi. Filemon Ýang bu maslahatyň deňze çykalgasy Участники торжества, уважаемые дамы и господа, завершая торжественную церемонию, хочу выразить искреннюю благодарность главам делегаций Организации Объединенных Наций и всем участникам. Strany ne imeýuşi wyhoda k mor. Hemmelerine sag bol diýdi ýöne organizatoram ýaňky şul kabinet ministri ýa beýleki şul zady gurnanlara sag bolsun aýtmady. Sebäbi hasabam edenok. Nesmotrýa na svoýi geografiçeskiý položeniýe demonstriruet udivitelnyý ustoýçivost i stremleniýe imенно k progressu kak otvetstvennyý çlen mirowogo soobşestva Türkmenistan prodolžit podderžiwat rabotu organizasiýi. Seret, kak otvetstvennyý çlen mežnarodnogo soobşestva. Otvetstvennyý çlen bolanda jogapkärçilikli bir döwlet. Şu zatlary döwlet ýolbaşçysy aýtmaly. Serdar ukyply däl şuny aýtmaga. Şuň bolýa-menýa ukyplygy, ýaňky şul komandadan, ataly-ogul-gyzdan diňe Gurbanguly syýasy maslyk olam. Galanlar-a gürläbem bilenok. Üns beriň. Obýedinýonnyh Nasiý po ukrepleniýu wzaýmoswýaznosti so stranami ne imeýuşih wyhoda k morýu i wnosit wesomyý wklad w eýo ogromnyý sozidatelnyý potensial. Ubeždýon, što wot sowmestnyýe i konsolidirowanyýe usiliýa gosudarstw, uçastnikow soobşestwa nasiý, w tom çisle i stran, ne imeýuşih wyhoda k morýu, w Bulam ýazýar. Üns beriň, Guterrişem ýazýar. Koneçnom itoge budut sposobstwovat ukrepleniýu. Достигнутых результатов и создадут новые возможности для выхода на качественный новый уровень развития. Ruslar diýýärler ni o çem, nabor fraz. Hiç hili janam ýok diýende bir nabor fraz. Ýöne bir ýaňky düşünip bolmajak frazlar. Umumy bir fon berýär boldy. Istoriýa razwitiýa çelowečestwa podtwерждает, что людям доброй воли, преодолевая любые трудности на своем пути, не только восстанавливали свою жизнь, но и стремились жить еще лучше, чем прежде. Sowremen. Adamlaryň ýaňky parahatly niýetli adamlar diňe öz durmuşyny däl-de, gaýtyp geljekde-de öz durmuşyny gowulaşdyrýarlar. Sen şu şul statusda bir boş sözleri aýtmak, boş zatlary aýtmak ýöne adamlaryň wagtyny alýaň. Mysal üçin, şul ýaly çykyşlarda sen beýleki döwlet ýolbaşçylaryň dokladlaryny eşitseň, janly, çuňňur bir ideýa berýär. Munda ideýa ýok. Boş frazalar, dežurnyý frazalar. Düşer ýaly däl, näme isleýär şul adam, şul gepleýän zadyndan. i proşlyý opyt международного сотрудничества в рамках Организации Объединенных Наций позволяет нам Elbetde, şägirtleri, ýagny okuwçylary, ýagny Gurbanguly Berdimuhamedowyň posledowatelleri depdere seredip ýazyp otyrlar. Boş sözler, absolýutno manysyz, standartnyý sözler. Buň ideýasy ýok, muň hiç zady ýok. Şonam ýaňky görkezme görnüşinde patyşamyz aýtdy şuny ýazmaly diýip ýazyp otyrlar. Masgaraçylyk. Совместно выработать наиболее effektiwnyý formaty взаимодействия для решения наших общих проблем. Это еще раз доказывает непреложную истину о том, что Nam всем prejde всего neobhodimo rasşirýat platform. Onam okap aýdýar, ýat tutup okap aýdýar. Bir diýen-ä bir näme diýsem, şuny bir teledebata çykarsaň-da, standart sözlerden başga bir bir jan janly problema ýa ugrukdyrsaň, sorag berseň, ölen ýeri gürläp bilmez. Waň-paň edip bir sesler çykarar, obşi bir ýat tutan frazalaryny aýdar, şoň bilenem gutardy. Şoň üçin şul adam saýlanmady. Gurbangulyň özi hiç teledebatdan geçmedi, taýýar zadyň, taýýar aşyň eýesi boldy we şo ýere barybam sypdyrman kreslosyny gujaklap biri dagy howp döredäýse, dogan-garyndaşy bolsa-da ýok edýän adam şu. Dialoga na osnowe как wzaýmoponimanýa i doweriýa, što i pridast pozitiwnyý impuls dlýa dalneýşego prodwiženiýa wperýod. Nesomnenno, što predstoýaşiý meždunarodnyý forum wysokogo urovnýa, tretýa konferensiýa Organizasiýi Obýedinýonnyh Nasiý po razwiwaýuşimsýa stran, ne imeýuşih wyhoda k morýu, stanет ýeşe odnoý wozmožnostýu sowmestnogo poiska konstruktiwnyh podhodow dlýa rešeniýa aktualnyh puteý. Şo bir boş frazalar başdaky aýdan bir frazasy şoň bir topar wariantlary. Hiç zat ýok. Hiç zat aýtmady. Ideýa ýok, zat etdik. Hormatly watandaş, ine hormatly ileşe, hormatly adamlar, dünýäň ýolbaşçylary, taňryýalkasyn geleniňiz üçin işleriňizde üstünlik. Şony diýsen bolsaň bir topar adamyň wagtyny ýaňky ekonom ederdi we düşünikräk bolardy-da. Ine şu ýaly düşüniksiz, syýasatçy däl, syýasaty bilmedik, syýasy maslyk nirä alyp gider? Özem milli lider. Milli lider dagy şu ýerde çykyş edende wzryw etmeli şony. Özem milli lider. Bul häzir koridorda ine çykyşdan soň adamlar soraýar-da maslahat almany. Aý bar ýok bolsa näme men eýýäm ýadymdan çykardym aýdan zadymy diýip. Sebäbi ýat tutup bir standartny frazalary ulanyp muň başarýan zatlary ýok. Plodotvornogo partnýorstwa во имя мира. Безопасность и устойчивого. Sen nähili partnýorstwo etjek plodotworny seň granislaryň ýapyk. Sen ýapyk döwlet. Sende internet ýok. Sen granislary ýapdyň beýleki halklar gelmez ýaly. Sen aragatnaşyk edenok seň bilen hiç bir halk. Seň bilen targowy atnoşeniýa guranok. Söwda neme diňe diktator goňşy döwletler. Bir top Ýewropa döwletleri, Amerika döwletleri, ösen döwletler guranok-a seň bilen gatnaşyk. Sen nämäň gürrüňini edýäň? Развитие. Дорогие друзья, уважаемые участники торжества, позвольте еще раз выразить признательность участникам церемонии. И уверен, что совместными усилиями мы Участникам и организаторам diýmeli. укрепим доверие, стабильность и развитие в мире. Желаю всем крепкого здоровья, благополучия и успехов в ваших делах. Благодарю и спасибо за ваше участие. Hormatly dabara gatnaşyjylar! Men siziň ähliňiziň berk jan saglyk, maşgala abadançylygy we alyp barýan işleriňizde mundanam beýläk hem uly üstünlikleri tüýs ýürekden arzuw edýän. Sag. Alyp barýan işiňiz mundanam beýläk işleriňize tüýs ýürekden bir şul psih bolnoý men aýdýan-a ynanaňzok. Diňlemişiň diýýän. Indi şu ýerde esasy zada geleliň. Şu biziň çykyşymyzyň düýp manysy, obmen medalyny, ýaňky medal çalyşmalar. Üns beriň şu ýerde döwlet ýolbaşçylary i Gurbanguly otyr. Näme şo ýerde işi bar şuň? Şuň statusy näme? Näme edýär şo ýerde? Serdar oturmaly şo ýerde. Ýa nädogrymy? Näme edýär şo ýerde şul adam? Şular kim şul? Halk maslahaty diýseň o ýerde görnenok. Hiç zat edenok. Kanun çykaranok, ideýasy ýok. Milli lider bolsa, hany ideýalary, hany türkmen döwledini öňe alyp gitjek ideýalar? Neme ýaňky kim şul menä bilemok ministr gurluşykmy şul ýaňky patyşamy halk maslahatynyň başlygymy döwlet ýolbaşçysymy ýaňky prezidentmi bilemok men şuň kimdigini şuň statusyny ýazyň aşakda kim şul ýa ýöne bir haramzadamy ýaňky haramguly atly. Delegasiýa. Я рад еще раз приветствовать вас всех и хочу поблагодарить за принятое приглашение для участия в третьей конференции Организации Объединенных Наций по развивающимся странам, не имеющих выхода к морю. Я так Aýdýan zadyny özem bilenok. Po развивающимся странам. Konferensiýa s uçastiýem razwiwaýuşihsa stran po wyhodu k morýu. Bu näme diýýär? Konferensiýa po wyhodu k morýu po razwiwaýuşim stranam. Bir men näme Şu ýa psih bolnoý, ýa şu agşamyna ýat tutan frazalaryny aýdýar, ýaňky gelip hemmelerem ýazýar. Ine bu ýazýançalar oň ýaňky Alabaý Arkadag zamanyň gahrymanlary ýaňky aktiwistleri. Masgaraçylyk. Ýene bir gezek diňläň diýýän zadyny. Waşe predstavitelstwo gosudarstw Centralnoý Aziýi. Dannoe sobraniýe ýawlýatsy podgotowitelnym etapom sedmoý konsultatiwnoý wstreçi glaw gosudarstw Centralnoý Aziýi, kotoraýa sostoitsa w stolicy bratskogo gosudarstw Centralnoý Dur, dur, men ýitirdim ýa. I haçu poblagodarit za prinýatoe Gara, siz ýalňyşa eşitdiňiz meni, meni görkezen. Po razwiwaýuşimsa stranam diýýär-de. Razwiwaýuşi stran ol bir otdelny obýektiw. Olardaky içindäki ýaňky zatlar boýunça däl-de, şol döwletleriň ýaňky deňize çykalgasy boýunça gürrüňler gidýär. Bu ponýatiýalar çalyşýar. Участие в третьей konferensiýa. Ine şu ýerde Şowkata söz berýär sebäbi Şawkat şuňa medal berdi ine bulam birinji bolup şuňa söz berýär medal almak üçin üns beriň. Ine gürleýär gürleýär. И вам достигли такого уровня, преувеличением сказать, что перспектива здесь огромная. То есть объединение потенциалов. Ýene-de общий fraz meňki. Нашей Okap aýdýar doklady. Практически значимых и братскому большими успехами и достижениями. Еще раз благодарю вас за высокую награду. Желаю государству Азербайджана еще исторический Ine berdi. встречи. Гурбангули Меликулевич, уважаемый церемонии, а теперь разрешите мне с глубоким уважением вручить эту высокую награду его превосходительству, президенту Республики Узбекистан господину Шавкату Мирамовичу Мирзиёеву. Özem döwlet ýolbaşçysy hökmünde özi gol çekip berýär. Serdar Berdimuhamedow özi. Ine watandaşlar men size görkezdim medal ýagny çalşyk çalyşmak çalşyklyk barada. Şul iki döwlet bir-birini gollamak üçin Gurbanguly jaň edip Merkezi Aziýany aýlanyp özüne abraý aljak bolup türkmen halkyna görkezjek bolýar. Meni hemmeler hormat goýýar. Soň gidip aýratyn öz ogluna derek gidýär-de, ýaňky geljek iki döwlediň arasyndaky sammite gatnaşyp, şoňa özüne medal berdirýär. Soň gelibem birinji bilen Şawkata söz berip, oňa medalyny berýär, gaýtaryp berýär. Şeýdip bir-birini diktatorlar bolýar, diktatorskiý klub diýilýär şoňa. Bärde şul ýaňky geçirilen ýaňky duşuşyklar, geçirilen zatlar, şuny gowy seretseň häzir gyzam çykyş edýär bir ýerde. Häzir men görkezeyim. Hawa, ine serediň. Şu ýerde gyzynam reklama etdi. Üns beriň şu ýerde. Hemen görkezeyim. Gyzyna-da söz berdirýär. Garaz, bular näme edýär? Üns berip serediň, Watan programmasynda baý, men ýaňyja gördüm. Efirimiň wagty gelensoň görkezip durmaýyn size. Özüňiz görüp bilersiňiz. Şo ýerde, ýagny, şul märekäni geçiren näme etdi? Üns beriň, Gurbanguly Berdimuhamedow. Birinji, şu zatlary Aşgabatda geçirip bolýardy. Bir topar ýaňky mümkinçilikler bardy. Soň gerek bolsa Türkmenbaşyda bir gününi geçirip, galan günlerini Aşgabatda geçirip bolýardy. Konferensiýa zallary bar, ýerleri bar, gostinitsalar bar, hemme zat gurmaçylykly. Bir gününi şoň ýaňky dört günüň bir gününi nemede geçirip bilýärdi. Türkmenbaşyda baryp, ine, biziň deňize çykalgamyz bar diýip görkezip bilýärdi. Indi bu näme diýýär? Awazada we Balkanabatda bir topar inwestisiýa edýän diýip men ýaňky şu sammiti geçirýän diýip bir topar obýektler gurýar. Gymmat obýektleri pullar ogurlaýar we şol adam bütin dünýä görkezýär ine men ine oňardym we pullar ogurlaýar. Indi adamlar gelende näme edýär? Özüni reklama edýär. Gowy edip. Ogluny däl, özüni. Azajyk ogluny Ogly wse rawno status prezidenti bar. Özüni reklama edýär we gyzyny reklama edýär. Türkmen halkynyň ýok ýaly, türkmen halkynyň bähbitlerini gorar ýaly ýa türkmen halkyna bir zat eder ýaly hiç zat ýok. Absolýutno hatda çykyşynda organizatorlara-da köp taňryýalkasyn ýaňy türkmen halky etdi, kabinet ministriň wekilleri, ministrler ylgady, häkimler ylgady oňa-da sag bolsun ýok. Şonuň üçin şular ýaly geçirilýän zatlar diňe Gurbanguly bähbidine ulanýar. Pul ogurlaýar, özüni reklama edýär we. we özüniň legitimlisini berkidýär, ýagny diktatorlygyny berkidýär. Biz şuny aýyrmaly, watandaşlar. Şonuň üçin neme etmeli? Indi indiki tema gaýdyp geleliň. Bir minut. Muny görkezdim. Indiki tema. Ine serediň. Maňa adamlar sorag berýär, Myrat aga, Türkmenistan nähili, ýaňky nähili ýerde aýlyk boýunça, zat boýunça, ine men jogap berýän. Serediň. Bütin dünýädäki spiskan po srednей zaработной plate, ortaça aýlyk boýunça. Geliň Türkmenistana seredeliň. Türkmenistan Nädogry diýsemem aýdyň. Ine Türkmenistan tak tak özbe Türkmenistan 228 dollar 30 manat. Ýagny şu günki pula geçirseň gde-to 5000 manada golaý. Ortaça aýlyk. Dogrymy şo çynmy çyn dälmi? Ýazyň. Eger-de biri diýse, weý Myrat aga şul üç elliden hasaplaýar ol üç elli bilen işimiz ýok. Bizde bir kurs bar 20 ondan aşak ýok. Hany üç elliden alyp bilýän bolsaňyz, gije-gündiz alyp bilýän bolsaňyz üç elliden hasap ederis. 20. Ýigrimiden hasap etseň şul sen diýmedim diýende 5500 manat aýlyk almaly ortaça. Ýagny şundan köp alýanlar bar we az alýanlar bar ortaça 100 adamdan 60 adam 5500 manat aýlyk almaly. Barmy şo Türkmenistanda? Ýok. Diýmek şulam statistika nädogry. 100 dollar 2000 manat aýlyk ortaça aýlyk. 100 dollar bolanda şul 220-den 2 esse pes Indi bizde şeýle, ýöne beýleki döwletlerde statistika dogry. Geliň indi Özbegistana seredeliň. Özbegistan 415 dollar. Geliň goş goňşy döwletlere seredeliň, Gazagystan. Ine Latwiýa men düýn aýdypdym-da. Täze nemeler geçdi döwletler. Latwiýa, Litwa, Estoniýa demokratiýa çykdy. Görýäňmi aýlyklary? 1673 orta aýlyk. Biz şulardan baý bolmaly. Şularyň hiç zatlary ýok döwletde. Ýöne gurlan demokrat sistemasy bar. Şol sistema hümmedini ýaňky aýlyk boýunça aýlyga täsiri bar. Şoň hümmedi aýlyklary köpeldýär. Gazagystany göreliň, Kazahstan, Kyrgyzstan 279. Hatda Gyrgyzstan bizden 50 dollar ýokary. 50 dollar-da 170 dollar ýokary. Hatda Gyrgyzstan. Hiç zady ýok. Ýöne o ýerde döwlet açyk. Ýaňky e, näme etseň edýäň, çykýaň, girýäň, e, wiza ýok, e, walýuta. Şolarda walýutaň hümmedi postoýanno gije-gündiz. Gazagystan 772. Üns beriň, Gazagystan 772. Biz Gazagystan ýaly baý döwlet, biz şolardan pes bolmaly däl. Özbegistany aýtdym, Täjigistana seredeliň. Ine Fransiýa 3916. Täjigistan 160. Täjigistan bizden ýokary. Hiç zatlary ýok. Bizde 100 dollar. Ine watandaşlar. Özüňiz görüp bilersiňiz, şul şul neme Wikipediýa girýäňiz, şu ýerde üns beriň. Spisok san po srednей zarplate diýip ýazsaňyz çykýar. Indiki nemäni görkezjek bolýan, hä bir minut. Indiki wideony görkezjek bolýan. И маленькой пенсии. И как можно прожить? Я Şul даже не знаю, ors как. bende serediň Живу näme в diýýär. Туркменистане. Пенсионерка. Мне 65 лет. И я осталась одна с дочерью-инвалидом. И маленькой пенсии. И как можно прожить? Я даже не знала, как быть. Я Siz ine türkmen diýersiňiz-de, hatda içindäki orslaram Türkmenistanda ýagdaýyny aýdýar. Bir şunuň ýa bir prosendem ýa orslar. Orslar bir prosent bolmadyk orslaryň sesi çykýar TikTokda. 99 prosent türkmeniň sesi çykanok TikTokda. Az çykýar. Bir 100 adam aýdandyr. Biz millionlap halk bar. Näme üçin biz aýdyp bilemzok problemany? Haçanda häkim, ministrlikler, MHM, polis we beýlekiler çözmese, prezidende ýanyna baryp bolmaýan bolsa, a sen nirde ýaňlatmaly? TikTokda. Aýtmaly. Onda üns berilýär. Siz prosedura boýunça hemme ýere arza ýazyň, onsoň TikToga ýazyň. Aýdyň, men prezidende ýüzlenip gördüm, zat ýok. Ine, ýüzlenen ýerim. Meň başga ýolum ýog-ow, gaýrat ediň, kömek ediň maňa diýip, sen nägilelikleňi bildirmeli. Sen syýasata goşulmaly däl. Sen meseläň çözülenokmy? Doly hakyň bar nägileligiňi bildirmäge. Indiki wideo seredeliň-de. Şunuň bilen men efiri gutarýan, hormatly watandaşlar, üns beriň. Aleýkum Rahmetullah Berekat Arkadagly millet biz Arkadagly döwlet biz Arkadagly ýurt biz Arkadagly millet bagtlydyr Arkadagly döwlet asudadyr Arkadagly Watan parahatdyr Gahryman Arkadagymyz Arkadagly Gahryman Serdarymyz ömrüňiz uzak bolsun janyňyz sag bolsun başyňyz dik bolsun işiňiz rowaç bolsun ýoluňyz ak bolsun Türkmeniň kasamy diňe sizsiňiz. Hormatly watandaşlar ine Gahryman Arkadagymyz Maýaminiň okeanyň üstünden uçup barýar görşüňiz ýaly ine Gahryman Arkadagymyz uçup barýar deňizi kontrol etýär görşüňiz ýaly okeanymyzam asuda hemme zat Arkadagymyzyň saýasynda Arkadag boş ýatyranok bu milli lider däl eýsem dünýä lideri bütin dünýäde bolup geçýän zatlary kontrol edýär. Gahryman Arkadagymyz sag bolsun. Arkadagly ýurt biz, Arkadagly millet bagtlydyr, Arkadagly döwlet asudadyr, Arkadagly Watan parahatdyr, Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun, işiňiz rowaç bolsun, ýoluňyz ak bolsun, Türkmeniň kasamy diňe siz. Orslar diýýär-ä, bez kommentariý. Şoň üçin kommentariýa ýok şu zatlar sebäbi bul kelläňe sygjak zat däl. Ine şoň üçin men size aýdýan, biz idiot däl. Şul ýaly idiotlary diňlär ýaly biz ykbalymyzy elimize almaly, biz diňe öňe gitmeli. Hormatly ildeşler, men şunuň bilen efirimi gutarýan, siziň hemmäňize birinji bilen jan saglyk arzuw edýän we hakyky azatlykda döşüňizi açyp Arassa, parahat asmanda, gazanylan parahat asmanda, türmede agzyňyzy bek, ýaňky bekläp, eliňizi daňyp, köçeden ýöräňde kontrol edilen parahat asmanda däl-de, hakyky parahat asmanda arkaýyn ýöräp boljak, arkaýyn sadakalar, toýlar, ýaňky märekeler, çäreler geçirip boljak, normalno işläp, aýlyk, normal aýlyk ýaşap boljak azat döwletde ýaşamagyňyzy arzuw edýän. Indiki gepleşikde çenli hoş sag boluň.